Gelecek yılın yanvarından başlap Mary'nin kanun goraýjy edaralarynda bir maşgaladan birden köp adam ýa-da dogan garyndaşlar işleýän bolsa, onda bu işgärleriň köpçüliklerini işden boşadylmagy planlaşdyrylýar. Adatlyk radiosynyň mardak habarçysy organ işgärleriniň ençemesine salgylanyp, bu barada kanun goraýjy edaralaryň işgärlerine eýýäm duýduruş berilendigini we munuň bilen bagly ýüzlerçe organ işgäriniň işini ýitirmegine garaşylýandygyny habar berýär. Täze ýyldan başlap garyndaşy organ işinde işleýän raýatlaryň şol uğurdan işlemegi gadagyn edilýär. Mysal üçin bir maşgalada polisiýa işgäri bar bolsa, onda onuň dogan garyndaşlary şol uğurdan ýa-da Milli Howpsuzlyk Ministrliginde, prokuraturada, kadiýetde we ýangyn söndürüji edaralarda işlemeli däl diýip, Sewitin kanun goraýjy edaralarynyň birinde işleýän işgär anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, dilden aýdylan bu gadagynçylykdan soň şu günler kanun goraýjy edaralarda işleýän işgärleriň ählisiniň üç arkasy barlanyp başlandy. Şeýle-de olara organ işinde işleýän iki garyndaşdan biriniň işini ýitirjekdigi duýduruldy. Marynyň agdalýan edaralarynyň resmileri bu gadagynçylygyň sebäplerini düşündirmeýärler. Şeýle-de olar haýsy ýakynlykdaky ýagny garyndaşlykdaky iki raýatyň organ işinde işläp bilmeýändigi barada hem anyk maglumat bermeýärler. Adatlyk radiosu ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Marynyň agdalan edaralaryndan kommentari hem alyp bilmedi. Ýöne bu maglumatlar 2021-nji ýylyň ýanwaryndan başlap Lewawyň polisiýa bölümleriniň işgärleriniň köpçüliklerini işden boşadylmagyna, ýüzlerçe polisiýa işgäriniň işini ýitirmegine garaşylýandygy baradaky habarlaryň ýa-da gawat geldi. Hususan da ýol gödäwçiligi we goraw bölümleriniň ofitserleri köpçüliklerini işden boşadylar. Olaryň arasynda pensiýa ýaşyna ýeten işgär hasken. Boşadylan ofitserleriň işleriniň Sapar Murat Niýazow döwründe bolşýaly harby gulluga çağırılan eskerleriň üstüne ýüklenmek ähtimallygy hem ýok däl. Adamlar alym berimiň adalmagyna garaşýar diýip Azatlygyň Lewaply habarçysy 23-nji dekabrda beren maglumatynda aýdypdy. Bu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşiri öz çeşmelerine salgylanyp, kanun goraýjy edaralarda dogan garyndaşlary işleýän polisiýa işgärleriniň eýýäm işden boşadylyp başlanandygyny habar berýär. Odolk maglumatlarda ilkinji nobatda pensiýa ýaşyna ýeten polisiýa ofitserleri işden boşadylar öýdülýärdi. Görnüşine görä güç guruluşlarynda garyndaşlary bolan işgärler hem olar biri-birine gönden gönü tabyn bolmasalarda we dürli uğurlarda hyzmat etseler-de ilkinji nobatda işden boşadylýanlaryň hataryna değişli edildi diýip neşir 24-nji dekabrda çap eden habarynda aýdýar. Maglumatda eýýäm bir näçe işgäriň bu ştat kemeltmä sezi bar bolandygy hem bellenilýär. Oglan dogany prezidentiň garawul polkunda işleýän we özü Daşowzaky aýallar koloniýasynda işleýän ofitser işinden boşadyldy. Ýol gödäwçiligi gullugynyň işgäri hem işinden boşadyldy. Onuň daýysy İçeri işler ministrliginiň ykdysady jenaýatlara garşy göreşýän gullugynda işleýär. Ahal welaýatynyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgäri hem işini ýitirdi. Onuň ýakyn garyndaşy Türkmenabadyň polisiýa bölüminde işleýär diýip neşir ýazýar. Şol bir wagtyň özünde habarda 1995-nji ýylda kabul edilen döwlet we dolandyryş edaralarynda garyndaşlaryň bilelikdäki hyzmatyny çäklendirmek baradaky kanunyň 2019-njy ýylda ýatyrylandygy hem ýatladylýar. Belläp geçsek, Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň dekabrın başynda ýanwar-noýabr aralygynda edilen işleriň jemlerine bagyşlanyp geçirilen mejlisinde öňde durýan ştat kemeltme we gurrun edilýän gadagynlyk barada hiç zat aýdylmady. Türkmenistan soňky 4 ýyla golay wagt bäri ýakyn taryhdaky iň agyr ykdysady kynçylyklaryny başdan geçirýär. Türkmen hökümeti bu kynçylyklary boyun almaýan mahaly ýurt raýatlary maliýe we adyk yetmezçiligi şeýle-de iş orunlarynyň köpçülikligini kemeldilmegi we aýlyklaryň öz wagtynda berilmediligi bilen ýygy-ýygydan ýüze-ýüz bolýar. Azatlygyň habarçysy Marynyň kanun goraýjy edaralarynda garyndaşlaryň işlemegini çäklendirýän gadagynlyk yglan edileni bäri güç guruluşlarynda işleýän raýatlaryň hem aljyraňy ýagdaýdadygyny belleýär. Indi organ işgärleriniň arasynda hem ýol açylsa daşary ýurda gitmeli diýip aýdýanlar bar diýip marly organ işgäri habarçymyza beren maglumatynda aýtdy.
Lewabyň şol tanda Gündogor welaýatyň administrativ merkezi Türkmenabadyň ulug sürüjüleri ýene-de benzin gıççylygy bilen ýüzbe-ýüz boldular. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysynyň maglumatyna görä, ýerli ýangıç stansiýalarynda A95 markaly benzin tapdyrmaýar. Farapdan Türkmenabada ýürütilip benzin uydurma üçin geldim. 300-nji bolup nowata durdum. Emma stansiýada benzinin uturmagy sebäpli ýene izime boş gaýtmaly boldum diýip Faraply ýaşaýjylaryň biri 24-nji dekabrda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz ilatyň arasynda geljek ýyldan başlap benzinin bahasynyň gymmatlajakdygy barada gep gurrunlaryň ýaýramagy bilen sürüjüleriň ähtiýaç edip giýji gündüz nowatda durup benzin gorlaryny toplamagy finansiýandyklaryny aýtdy. 1 ýanwardan benzinin gymmatlajakdygy barada ilada arasynda gurrunlar ýaýraýar. Emma resmiýetler bu barada hiç zat aýtmaýarlar, düşündüriş bermeýärler. Adamlar dowlu düşüp benzini ýygnajak bolýarlar. Emma benzin tiz utorýar. Farap çärje we traplarynda bu günler benzin aslada ýok diýip ýerli ulug sürüjüleriniň biri Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. Bellesek Türkmenistanda geljek ýyldan başlap benziniň bahasynyň gymmatlajakdygy baradaky ilada arasyndaky maglumatlary türkmen resmiýetlerine ne tasdiklatmak, ne de inkar etdirmek başartdy. Lewapda benzinin gytylmagynyň sebäpleri boýunça hem ýurdun newit gaz pudugynyň wekillerinden düşündüriş alyp bolmady. Galy berse-de soňky bir näçe ýylyň dowamında Türkmenistanda benzin gytçylygy ýygyderli häsiýetde ýüze çykýar. Nowatlar döreýär, benzin çäkli satylýar, käbir halatlarda satywdan aýrylýar. Azatlyk ýylyň başynda ýurdun sebitlerinde şol tanda Ahal welaýatynda hem benzin gytçylygynyň ýitileşendigine habar beripdi. Ýanwar aýynda habarçymyz Lewapda 2 ýyl bäri A95 markaly benzini görmedik etraplaryň bardygyny habar berdi. Ýöne ol şonda benzin gytçylygynyň häkimet wekillerine degişli däldigini, ýerli resmiýetleriň awto uluglary üçin ýetlenen ýürüti ýanyç beketleriniň bardygyny hem aýdypdy. Sözümizin ahyrynda nykdap geçsek Türkmenistan 2019-njy ýylda TV gazdan benzin öndürýän zawody işe girdipdi. Emma wada berilen ýalňyç bolçuluklaryna garamazdan awto uluglaryň ýalňyç ýag etmezçilikleri saklanyp galýar. Şeýle-de pesýili ýalňyçlar, yaramaz ýollar, ýurtda dowam edýän agyr ykdysady şertlerinde maşgala eklemäge çalışan ýönüki adamlara goşmaça kynçylyk döredýär diýip ýerli ýaşaýjylar habarçylarymyza gurrun berýärler. Türkmenistandaky käbir universitetleriň studentleri täze ýyl bayramçylygynda öýlerine gidip bilmezler. Ýurdun orta mekdeplerinde bolsa kanikul döwri uzaldyldy. Bu aralykda idara kärhanalarynda bayramçylyk çäreleri, korporativ oturuşlyklary ýatyryldy. Şahsy oturuşlyklar, toýlar we ýaz çäreleri hem berk çäklendirildi. Häkimetler adamlaryň duşmakdan saklanmagyny wagt edýärler. Bu çäreler ýiti ýokunç keselleriň öňüni almak bilen düşündirilýär. Hem koronavirus henizem ýurtda agzalmaýar. Türkmenabadyň iki okuw jaýynyň okuwçylary täze ýyl bayramçylyklarynda öýlerine gidip bilmezler. Seyit Nazar Seýdadyndaky Döwlet Pedagogika institutynyň we medisina mektebiniň ýurdun beýleki welaýatlarynda ýaşaýan studentlerine diýinjalyş günlerinde öýlerine gitmegin gadagan edilendigi aýdylypdyr. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä bilim edaralarynyň ýolbaşçylary bu gadagançylygy karantin çäklendirmeleri bilen düşündirýärler. Ýöne şol bir wagtyň özünde de olary täze ýyl bayramçylyklary barada döwlet telewizionynyň taýýarlayan gepleşikleri üçin öňünden ýazgy edilýän çärelere gatnaşdyrýarlar. Çäreçi studentlerden toý libaslar üçin öňünden pul hem toplanypdyr. Universitetiň okuwçylaryndan bayramçylyk eşikleri üçin 5200 manat, orta ýöreteleşdirilen okuw jaýlarynyň okuwçylaryndan 2000 manat ýygnalypdyr. Mundan başga da talipler telewizionyanyň ýazgy edilýän bayramçylyk çäreleri üçin 500 manatdan tapşyrmaly bolupdyr. Häzirki wagtda täze ýyl teleprogrammalary Türkmenabadyň şäher kafelerinde we restoranlarynda ýazgy alınýar. Şeýle hem ruhyet köşküniň golaýyndaky esasy arça gazynyň öňünde ýazgy etmek üçin taýýarlyk işleri geçirilýär. Bu döwürde ýurdun orta mekdeplerinde gyşky diňç alyşlar uzaldyldy. Aşgabatdaky habarçylaryň 24-nji dekabrda aýdýaly şu ýyl diňç alyşlar 28-nji dekabrdan 18-nji ýanwar aralygynda 3 hepde dowam eder. Bu arada ýarym resmi Türkmen portal neşri hem Aşgabat bilim bölümine salgylanyp habar berdi. Mekdeplerde diňç alyşlaryň uzaldylmagynyň resmi sebäbi
görkezilmedi. Türkmenistanyň häkimetleri koronawirusyň ýokdugyny öňe sürýän wagtynda bu keseliň ýaýramagy ýurtda dowam edýär. Hastaxanalarda COVID-19 alamatlary bolan hastalar köp, lukmanlar keselliýärler. Mektebe gatnaýanlar azaldy, kesellen çağalar köp. Enatalaryň ençemeti öz çağalaryna keseliň ýokaşmagynyň gorkup sagdyn çağalaryny öýlerinde alyp galýarlar. Öýlerinde bejer galýan hastalar hem köp koronavirus testinden meýletin geçýänler köpelýär. Soňky hepdelerde döwlet edaralary öz işgärlerine koronavirus testini öz hasabyna etmegi tapşyrdylar. Indi täze buýruga laýyklykda birnäçe büdjet edaralarynda işgärlerden dümek sanjymlaryny edip muny tasdikleýän resmi namalary getirmek talap edilýär we bolmasa olaryň işden kowuljakdygy duýdurulýar. Bu arada 25-nji dekabrda Aşgabatdaky habarçymyz gurrun berdi. Täze ýylyň öňü ýerinde şu vilayatlarda bayramçylyk duýulmaýar. Mary vilayatynyň etrap merkezlerinde bu ýyl arça agaçlary bezilmeýär. Mary şäherinde esasy arça agacy Molla Nepes köçesindäki kitaphananyň öňünde bezilipdir. Hema ýaşaýjylara agaja ýakynlaşmaga ruhsat berilmeýär. Şeýle hem ýaşaýjylara bu ýerde surata düşmek gadagan edilýär. Raýat eşikli adamlar muňa gözöwçülük edýärler we düzgüni bozanlara jerime salýarlar. Azatlyň habarçysy arça agajynyň fonunda çağılary bilen surata düşmäge synançan enatalaryň jerime tide bar bolmagyna degişli birnäçe waka barada habar berdi. Jerimäniň muktary naq törnüşinde 60 we 100 manat aralygynda, emma kwitansiýa berilmeýär. Habarçymyzyň gurrun beren wakalarynyň birinde iki çağatyny täze ýyl agajynyň öňünde aýazbaby eşikli bir ýigit bilen surata düşürjek bolan zenana jerime salnypdyr. Aýazbaby eşikli ýigit toraga çekilip onuň eşigi elinden alnypdyr. Yerli häkimetler Mary şäherinde berilen arça agajynyň täze ýyl teleprogrammalaryny ýazga almak üçin diklenligini aýdýarlar. Şol bir wagtyň özünde de şol karhanalarda medeni çäreleri geçirmek resmi taýdan gadagan edildi. 23-nji dekabrda ýarym resmi Orient online nesri eýçiligine garamazdan ähli edara karhanalarynda şol sanda bilim guramalarynda adamlaryň arasynda aragatnaşygy azaltmak üçin täze ýyl çärelerini geçirmegiň gadagan edilendigini habar berdi. Ýurdun häkimetleri ýylatyň arasynda wagaz nesihat işlerini hem alyp barýarlar. Adamlaryň öýlerinde galmagyna we täze ýyly bellemezligine çağırışlar edilýär. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä düşündürüşler okuw jaýlarynda we karhanalarda hem geçirilýär. Agitasiýa toporunyň düzümine edaralaryň ýolbaşçylary, häkimlikleriň we polisiýanyň wekilleri hem mollalar girýärler. Mollalar käbir halatlarda täze ýyly yerli medeniýete ýat bayramçylyk diýip adlandyrýarlar we ony bellemekden ýüz öwürmegi wagt edýärler. Mundan başga da ýylata täze ýyl gijesinde köçe çykmazlyk bolmasa munyň üçin tutsak edilmek hem jerime tezi bar bolmak mümkinçiligi barada dilden duýduruş berýärler. Türkmenistanda täze ýylyň öňü sirasynda arça agaçyny dikmek we bayramçylyk bezeklerini guramak üçin pul serişdeleri her ýyl ýylatdan toplanýar. Koronavirus pandemiýasynyň fonunda ýurtda girdilen çäklendirmelere garamazdan türkmen häkimetleri şu ýyl hem döwlet edaralarynyň we karhanalaryň işgärlerinden pul topladylar we täze ýyl arçalaryny oturtmagy tapşyrdylar.